Hormatly dawara gatnaşylar. Sözüm başynda men hemmäňize özüň mehirli salamlarymy we iň gowy arzularymy beýan edýär. Azerbaýjan Respublikasynyň hormatly prezidenti Gadyly Dogan Ilham Aliýew hem-de Ermenistan Respublikasynyň hormatly premier ministri Nikol Paşinýany adamlaryň doğuny uğruna halkara zayet bayram goşulmagy bilen tüýserekden otdaýar. Soňky dawara özara düşünmek, wanaşmak, durutara dialogy berkitmek, hem-de parahaçylyk we durnuklyk uğruna piýatkeçilikleri ýeňip geçmegi başarmak, ýürekleriň häzirki döwrüň çylşyrymly meselelerini hem wazipalaryny çözmekde bir ürel, mühim, täsirli we öňde uruji çemberleşmeler durýanyny aýdyň hem tasdikleýär. Biz Türkmenistanyna Azerbaýjan Respublikasy we Ermenistan Respublikasy bilen gatnaşyklary ösürmek, uly hormat bilen garaýar we gaýratyn ähmiýet berýär. Türkmen halky bilen bu ýurtlaryň halklaryň arasynda köp asyrlyk taryhy, syýasy, ykdysady we medeniyetperwer ara baglanşyklar bar. Häzirki wagtda döwletara gatnaşyklamagy esasy den hukuk, hoşnýetli goňşuçylyk we özara bähwetlik ýöregler esasynda iýdigderli ösýär we ýurtlaryň eler tutýan maksatlaryna da doly laýyk gelýär. Azerbaýjanyň prezidentiniň we Ermenistanyň premier ministriniň paýhasynyň ýokary jogapkärçiliginiň iki ýurduň rowaçlygyny we awadançylygy üçin etmäge aslaýym onurty we kawkagy uzak möhletli dunuklugy hem-de alalaşy saklamagy we berkitmäge ulem täsir edýän wajyp hem faktor bolup çykşydýanyny elbetde nyktamak isleýär. Şeyh Zayed adyny bayram bermegi dünýä derejesinde hoşnýetli goňşuçylyk däplerini, onu parahaçylyk filosofiýasynyň anaşmama özara hormat esaslanýan dialog ýokary gymmatlyklaryny iýdigderli ora paklamak üçin ruhanyňyzy hem itergi bolar diýip ananýar. Türkmenistan buğurdaky işlere hemme tarapdan gollaw bermäge, özüniň hemişe bir taraplyk derejesini, mümkinçiliklerini hem toplan syýasy tejribelerini ähli hem-de sewitden parahaçylyk döretmek goýunça gün tertibini amala aşyrmak, halkara hukugynyň kadalaryny hem Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünlamasyny goramak goýunça dirwayt meselelerini çözmek üçin ulanmagy da taýýardyr. Ma'lum bolýary 2020-nji ýyl Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasyny tarapyndan halkara parahaçylyk anlaşma ýyly diýip aglan edildi. Ol şany dene ýokarda aglanan düşünjeleň zerurdugyny we ähmiýetini ören aýdyň hem suwd etdi. Şeýle dürli döwletler Mağraylı köp taraftan gurumdan kapma, karşılıkları yeňip geçmek. Halkara gatnaşyklary netijeli hizmetdaşy we özara bähwetli çözgütleri tapmagy, gönükdirme uğruna edýän taalalarına dünýä derejesinde berilýän gollaň barha giňýanyny we güýçlenýanyny açyp hem gorkady. Hem şonuň bagly Azerbaýjan Ermenistanyň arasynda parahaçylygy we alalaşy gazanmak goýunça mühim şöhretlerin hut ýagny halkara parahaçylyk anlaşmak ýylyna kabul edilmegi uly taryhy ähmiýete de eýdir. Hormatly dawara gatnaşy. Şeyh bin Zayed ol beýik adamdy. Maňa ençemeden oňulen bir toprağın başında parahaçylyk barada
söhbetdeş etmek mesel edipdi. Hem şoňa saýsyn Azerbaýjanyň prezidentine, Ermenistanyň premier ministrine, adamlaryň doğuny uğruna halkara Zayet bayragynyň gowuşulmagy bol siyasi diplomatik durmuş iqtisady we medan sanpiyor uğurlarda alyp barlayan hyzmatdaşlygy has temestirmäge netijeleri özara gatnaşyklara bilelikdäki giňem meşhur iqtisady we infrastruktura taslamalaryna çykmaga da täze etergen berer dip ber analiýar. Türkmenistanyň bu hem dörejülikli başlanyşlary we mümkinçilikleri oňun hem garşylaýanyny hemde olajakdygyny ma'lum etmek hem isleýär. Mümkinçilikden peýdalyk, teber, jan sağlyk, awadançylyk we jogapkärlik döwlet işlerinde oly üstünlikleri hem sizin goňşy ýurtlaryň halklaryna bolsa meýdeme parahaçylyk, bagat we rowaçlyk asla dünýä hem ähli halklaryna awadançylyk hem parahaçylygy arzu edýär. Köp sag bol.